Biziň ulakan duşmanymyz bar. Iki däne ulakan bizde duşman bar, şolary çyndan duşman tutunmaklyk gerek. Geçen dersde geçen gürrüň bir daşymyzdan näme? Şeýtan bar. O içimizde näme? Nefsimiz bar. Nefsiňde gürrüň geçdi ki, nefs diýip näme diýýärler? Ynsanyň janyna diýilýär, ruhuna nefs diýilýär. We ondan sonra da şu biziň wujudymyzda Allah Taala doganagy goýupdyr. Gawluga gitmeklik de bar, telekä gitmek ýerde goýupdyr Allah Taala. Şu gawluga gitmeklik ýerine näme diýilýär? Iman diýilýär, akyl diýilýär. Düşündirmeden şuny aýtýan. Telekeçilik etmek ýerine nefs diýilýär, şeýtanyň ugruna gitme diýilýär. Biziň öz wujudymyzda şu bir mübaraza bar. Otam şu öz içiňi tanymaly, özüňi tanymaly başdan şu özüňi näme etmeklik gerek? Nefsiňi ýeňmeklik gerek, özüňi terbiýe etmeklik gerek. Niştada ulakan duşman nefs şeytan bolanda haýsy güýçli? Allah Teala Kuranda inne keýde şeytani kana zaifa, şeytanyň hilesi zeýif diýipdir. Şeytan güýçlimi ýa nefs güýçlimi? Şeytan jynlardan bolýar. We şeytan bilen nisbet adamlardan da bolýar. Minel cinneti wen nas. Şeytanyň göze görünýänleri bar, bilen nisbet adamlardan. Şeytanyň göze görünmeýänleri bar, jynlardan. Şeýtanyň göze görünýänleri kim? Şo ynsanlardan ma külen Hudaýyň ýolundan daş çölde gelip seni weswese etýärler. Eliňden tutup çekip äkitjek bolýarlar. Teleke film gel gözle diýýärler. Falan ýere seni çagyrýarlar. Ynsanyň şeýtanlary şo Kuranyň täbirinde. Minel jinneti wen nas. Ynsanyň şeýtanlaryndan we jynyň şeýtanlaryndan diýip ahyryn sure bar. Ahyryn sure Kuranda şu gürrüň gelipdir. Bu bir bolýar öz nefsiň. Içiňden nefsiň bar, daşardan näme şu şeýtan bar. Otam şu sada şu şeýtan güýçliräkmi ýa nefs güýçliräkmi? Allah tebarek we taala Kuranda inne keýde şeýtani kana zaifa. Şeýtanyň hilesi zeýif diýipdir. O geçen dersde şunda gürrüň geçdi ki nefs bilen şeýtanyň parhy näme boldy? Şeýtan sen bir weswese etýär daşyňdan. Şu insan bolsun, şu jynlardan bolsun. Otam sen Hudaýa sygynsaň, E'uzu billähni yhlas bilen aýtsaň, bir tarap, iki tarap, şo senden daşary gitýän zat. Aňryrakda dur diýseň, tawuryp gitýän zat. Emma nefs zol aýdyp dur ynsany, zol aýdyp dur, el çekenak. Ymam Gazali rahmetullahi aleyh Minhajul Abidinde şu ikisiniň parhyny şu suratyny düşündiripdir ki, nefs zol, zol aýtýar aýtýan zadyny, El çekenak adamdan. Emma şeýtan, ynsanyň şeýtany, jynyň şeýtanlary has-da birki tarap saňa gelip weswese edende Allatagala sygynsaň, Hudaýa mütewetjeh bolsaň, şu şeýtan adam başyndan näme? Sowrup gitjek indi. Otam ştada Pygamber Huda aleyhisselam hadis gelipdir. Şu şeýtanyň bir etýän işi bar. Ynsanyň ýanyna ynsany gomrah etýände bar. We ynsanyň ýanynda jynlardan ynsany gümrah etýän-de bar, we ynsanyň ýanynda perişdeler bar, ynsana dogry ýol kökezýär. Jynlar, şeýtan, kafir jynlar ki şoňa şeýtan diýilýär, ynsany weswese etýärler. We perişdeler ynsana gawy-gawy zatlar elham etýärler. Hadysda şeý syrahadan gelipdir. An Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anhu kal, Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mesud radıyallahu anhu Pygamber Hudaý aýtdy diýe. Inne liş-şeýtani lemmeten bi ibni Adam. Bişek şeýtan üçin adam zadyň ogluna bir weswese bar. We lil malaikati lemme. Perişdelerin de bir ilhamy bolýar insan diýipdir. Pes jylla şeýtanla insan weswesesi bar. Perişdelerin de bir ilhamy bar diýe. Hop, näme etýär bular? Fe emme lemmetu şeýtan. Şeýtanyň weswesesi näme? Näzil haňa hak etýär? Weswese etýär fe i'adun biş-şer. Telekä wade berýär diýýär. Saňa telekeçilige garşy maňa çagyrýar. Saňa ýok, ýok zatlar bar ahim, öňe hak edip, awadan awadan gyt kökede günäleri sen günä garşy alyp gitjek. We tekzibun bil hak, haky da inkar etdirjek. Saňa gelip bir dogryny aýdanda, el çeksene diýdirjek bolup duran zat näme? Şu şeýtan etdir pygamberimiz. We amma lemmetul malaika Ferişteleriň ilhamy bolýar insana. O näme etýär? Feýadun bil haýr, saňa gawyny wade berýär. Saňa buşluk berýär, saňa gözüň öňünde kyýamaty öňe salýar. Gawy-gawy zatlar saňa barahym ilham etýär, ýüregiňe salýar. We tasdiqun bil hak, dogryny-da barahym, dogry diýmeklige saňa näme etýär? Şu perişde ilham edip kömek berýär. Hop biz ynsanyň öz wujudyndan gapdalyndan iki däne kömek, bir kömekçi bar, bir şoň aleýhine. Şeýtan bar, teleki zatlary weswese etjek maňa saňa. We perişde bar, gawy-gawy zatlar ilham etjek. Ondan şa pygamberimiz diýipdir, "Femen wejede min zalika felýalem ennehu min Allah." Her kim ýüregine gawy zat düşse, gijäň bir wagtynda seni turzupdyrlar. Täheccüd okaýasyň gelýär. Sadaka beresiň gelýär. Musulman doganyň bilen gidip ýaraşasyň gelýär. Barman duran hemsaýaň agzyndan barasyň gelýär. Haýsy bir adam bilen köne bir kine kuduret bar içini gidip açaýyn diýip, ýüregiňe bir gawy-gawy zatlar düşse, Felýa'lem ennehu minallah. Pes bilken şu Allah tarapdan şu ýüregine gelip dur. Felyahmedillah. Allaha şükür etsin-de, şu haýyr zadyň ugruna gitsin şo diýipdir. Ýüregine gelip duran zatlar bar. Ýok, we men wejedel uhra, emma o bir tarapdan ýüregine ýok ýok weswese bolýar. Otyň birdende bir zat hyýal gelýär. Teleke iş etmeklik gelýär. Falan iş edeýin men diýýär. Telekä garşy ýüreginden bir kast tapylýar. Felýeta'awwad billahi mineşşeýtan. Şonda bilsin ki näme şeýtandan şonda Hudaý Taala sygynsyn şu şeýtanyň şerinden. Näme diýmeli? A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Sygynýan Allaha kawlan şeýtandan. Şu auzu billahini düşünip çyk. Bir tarap, iki tarap, näçe tarap yhlas bilen okysaň, şu şeýtan adamda näme? Daşaryk gitýär şunda. A'uzu billahi sygynýan Allaha mineşşeýtanirrajim. Kawlan şeýtandan diýip, şu teleke-teleke weswese bolanda näme etmek gerek? Allah Taala sygynmaklyk gerek.